Boş ver ayna gidayi. Sen mehri bilen has bahtly bolarsyň. Joram diýipdir. Olan ayna gidayi azdymy meniň başyma dert indi mehrisi niden çykdy munyň mehri kim bolýar indi? Mehrini bir tanıttıran maňa. Ol äre baran barmadykmy, ärden gaçanmy? Yaşmy, garrymy, kelmi, körmi, şelmi, onam ol kim bolýar indi? Hani kommentarýamda suratyny goýany. Indi ayna gidaya başyma takdyňyz, çatdyňyz. Men indi mehrisi kim bol indi? Erteki gün mehri jona men gelip yakamdan tutmadym. Sen meň üstüme video galdyrdyň diýip men tanamýar onu mehriniň kimligini. Başyma dert boldy, bela boldy bular meniň duran. Ayna gidayam neçkämden ýazyp geltirmeň üstüme video galdyrdyň, videolaryny aýr diýip men näme üçin aýraýyn men videolarymmy? Men TikTok'ymy pulun berýärmi sen ayna giday? Ya men bakyp ketdirdiňmi sen? Aylyk maaş bagladyňmy ya maňa? Öz TikTok'ym maňlaýymdan direktor pul tap TikTok'ymy berýän men internetde TikTok etjän saňa näme aýyrjakda men videolarymmy? Erkek bolan senim çıkarmaň üstüme video. Men seni odal ömrümde gören adım dalty men sen ayna gidaý. Indi bu mehri jony kim gaýandy munyň? Men başyma çatjak bolýarlar bu mehrisine. Daşyň uwadan için haraba jiger dinlemeni bir minutçyk. Men diňe gelin gyzlara aýdyp berem o goşgy hemmäde aýdyp berýän. Ýöne gelin gyzlar maňa goşgy aýtdyrýarlar, TikTok'yny reklam etdirýärler, doglan gününi gutlatýarlar. Olar maňa pul berýär. Men mugda aýdyp berem o hiç gaýsyn adam. $50 pul alýan, her video gurşap beremmi? Senem doglan gününi gutlatjakmy, ýa TikTok'yny reklam etdirjekmi? Pul ber. Taň adam aýdyp bereýin dogan. Oňa gyz gelinleri, diňe gyz gelinleri aýtýan başgalary aýdan ok diýip maňa minnet edip oturma doganjan, dostjan. Sen maňa pul ber $50 men saňa da aýdyp bereýin goşgy. Doglan günüň gutlatjakmy? Osoň TikTok'ny reklam etdirjekmi? Näýli goşgy diýsen aýdyp beren men saňa. Ýöne men muhty iş edem oga. Muhty iş etsem muhty iş etdirjekler köp maňa. Wagtym ýok şonu muhty edip bermene. Maňa her günde yüzlerçe mesaj gelýär niçkämden. Hatda ýazýarlar, haýyş etýärler. Men haýsy biriniň haýyşyna ýetişeýin, diňe ýetýekeje özüm. Muhty aýdyp bersem, maňa aýtdyrjak köp. Muhty aýdyp berem okdoň. Meniň hem gün güzeranym ba, maşgalam ba, bir kis bilýärmi, şonuň elinden bir halalca çöregim çykyp dursun diýip bir köşümde. Puluň ber, $50 pul bersen aýdyp bererin dostjan. Näýile diýip diýseňem, bolmasa muhtbada men iş etmenin halam moga. Ýene günüň alamy gyn görme sag bol doganjan. Bizler gelinler maňa pul berýärler. Pul berip özlerini maktadyp video çykartýarlar. Doglan gününi gutlatýarlar. TikTok'yny reklam etdirýärler. $50 pul alýan, senem $50 pul bersäň adam aýdyp berer, nähili ýüregiňdäki ýanyň edip islap. Sag bol dostjan. Maňa başga adam TikTokçylarym, patçylarym niçkämden ýazyň maňa doglan günüňizi gutlatjak bolsaňyz, ýa bu sanygym özleňizi maktadyp goşga aýtdyrjak bolsaňyz, ýa bu sanygym TikTok'ny reklam etdirjek bolsaňyzlar, maňa niçkämden ýazyň dostlar, doganlar. Ýöne men pul alýana $50 pul tölemesi bat, şonu töleseňiz men aýdyp berer, nähil diýseňizem. Şu motorsikl ötküsiniň teksesi ýaman bet ýakym eken munyň. Düşdiňizmi dostlar? Muhda aýdyp berem oga nähil video çykartjak bolsaňyz, gerek bolsa düzeltdirjek bolsaňyz maňa $50 pul töleň, soň men sileň hyzmatyňyzda muhda aýdyp berem oga hiç gaýdyna. Muhda aýdyp bersem maňa günde 500-1000 hat ýazýarlar niçkämden. Haýsy birine muhda aýdyp berip ýetişeýin men. Bolýa sag boluň dostlar. Her kim doglan gününi gutlatdyrjak bolsa, TikTok'yny reklam etdirjek bolsa, özüne goşgy düzeltdirjek bolsa, kim bolsa bolsun, gelin bolsun, gyz bolsun, aýal bolsun, adam bolsun, çaga bolsun, garry bolsun, ýaş bolsun, maňa fark etmez. Düzeltip beren men, düzüp beren, goşgy reklam edip beren TikTok'yny. Doglan gününe gutlap beren, durmuş toýuna gutlap beren. Hemme zadyny gutlap beren, ýöne pul alýan, muhdy edem ok. $50 töleň, hyzmatyňyzda dostlar. Nebirinden dilap alaryn, nebirinden zordan alaryn, nebiriňizden gedaýçylyk edip alaryn. Hyzmatyňyzy edip beren, puluňyzy alaryn. Bir insan bir kisp bilýärmi, şonuň üstüne bir çans gelenmi, şol çansdan, şol kisbinden bir halaljak jaýdan bir çöregim
çıkyp dursun diýip bir halal kazançdan bir işim bolup dursun diýip bir pul 4 rupiýa 2 pul kazanaýyn, halaljak pul kazanaýyn diýip şonuň uğruna bolup görýär. Menem şolaryň birisi. Ayna gedaýa üýlen diýipdir. Şol oglan tapman ýör diýipdir. Köp Näme dost? O köpçükde bir wizyda prosmotr alaýyn diýip şol ayna gadaýyn näme ol okabilipsiň ha? Ayna gaday diýip dogrymy? Okaňda öňündäki A harpi E harpi bolup ayna gedaý kimay? Ayna gedaý kim han tanıştyryň da zadyň da. Ha, TikTok sana gyýyp tanıştyrýan bermi? Adam näçe kempdiýär? Şu ayna gedaý diýip kempdiýän gyýdyň bara, bagyşlap ony bir näçe erken durup bilýän gyýdylar. Öz ayagynda galyp, öz ayagynda çağajyklaryny teredip, işläp, bir döwüm çörek berip, şeýdip ulardyp ýetişdirip oturan aýatçy. Häzir şeýdip, ikiňi şeýdip silkseň bar, ayna gadaýyňlar teňgirden köp çykýar ende. Oňar gurlama hiç asa. Gowjaglan gaýdyp görüp gördüm. Bilemem nähil bular ýani ýagdy. Ay adam pahyr näme TikTok tanar öz patpişgirna bir zady bir biraz galkyn ýanyrda nefsine düşýändir de äň ýokary galýanyrda. Ýeki zat unutma, hemme değişik. İkun video düşýänip, tanalýanyp, äň ýokarda bolmasyn. Hemmeňden bir adam, hemmeňden bir ene diýen adam bolar. Hemmeňden çöregi ýolun. Ondan şular ýa-da balyk edin adam atdyk ýa-sa. Hani Hugo Boss Libo ýerde küýde liçilmany, libo ýerde. Belema tikilenli küýmanda da ýetirýärler mesela. Bizde ýöne gon bir kopy 150 manatdan. Görşäň orkadalar. Bu goňur seri bular ýanjyk kakren kirgijek renkler bar. Razmerler batda daýawagyny üçinem bar. Janyň favorsy ýekede like basy, repost edýär. Atop ayna gedaý kimay? Ayna gedaý kim? Häzir şeýdi ikiňi şeýdi silkleň bar, ayna gadaýyňlar teňgirden köp çykýar ende. Ondan şular ýa-da balyk edin adam atdyk ýa-sa. Hani Hugo Boss Libo ýerde küýde liçilmany, libo ýerde. Belema tikilenli küýmanda da ýetirýärler mesela. Bizde ýöne gon bir kopy 150 manatdan. Görşäň orkadalar. Bu olan porsi osluk indi sen niden tapıldın? Ayna gedaýyň näme taşşakçysy sen? Ayna gedaýyň bilenem işim ýok meniň mayna gedaýyň bilenem. Men aýtdym ha, maňa biri degmese degem ýok men. Ayna gedaýyň özü gijitdi maňa. Özü sükende. Özü niçämden ýazyp geldi. O öňde men ayna gedaýynam tanam ýokdym, paýna gedaýynam, şaýna gedaýynam, bakşatynam. Senem galjak bolýan mende. Menin üstümden video galdyryp senem öz magazyňy reklam edipsiň şu eşik satyp. Dostlar men sizlere bir gep aýdaýyn. Şol taşşakçynyň magazyna baryp eşigem almaň, köýnegem almaň, hiç adam almaň. Çünki näme üçin diýseňiz, munyň satýan zatlary hemmesi bedasyl. Yani yaramaz zatlar satýar. Ikinji mal lilame bir klient baryp durmaň zadyny işiňden bir şertme görme bir zat alypdyr köýnekme kir ýulýan maşina taýlasa başga köýneklerden harap bolup taýlapdyr. Bir rakam bolup durýar, reng boya reng boy berip. O şu ýüzden dostlar, munyň magazynadan baljak bolmaň, magazynadan zat almaň, özleňizde ýani gideger, özleňizde noksa deger. Bu maşinlik, bu zaýa. Bu men endi men üstümden galjak bolup üstüme video çekipdir. Men aýtdym degem, muny gaýry tanamam ýokdym. Bular endi başgalar ýani götüni gijidip üstüme video galdyrdyr. Üstümden galjak bolup, magazyny reklamyny galdyrjak bolup, keşfede çykarjak bolup. Günde näçe kilo göterýän? Dam kırat. Näme diýilýär? Dam kırat. Agzyňa dogup bilmän ýatan toğun götüne meňzedi bölen. Näçe sikeýin senin? Böyle taşşakçılık edip, hayamallık edip, like toplanan reklamına, dükkanına, magazyna, eşiklerine, görüne, köpeğine. Bana böyle ağam ötü senin. Bana bir yalvarsan da men sana reklamam edip berdim, eşigine, görüne, köpeğine, onuna, magazyna, dükkanına, videolarına like'am toplap berdim, takipçim, patlıççılıgam toplap berdim. Böyle hayamallık, taşşakçılık edip, like toplanana, kara yerin altına girip ölsen olmayan sen. Bir iki damda suwa çümüp garp bolup ölsen bolmaýan sen. Taşşakçy, çep ýymyrtam. Meniň Gedaý ablam meniň üstümden trend boldy, galdy. Gedaý abla, meniň bilen üýlenseň bir şartym bar. Muhut gelseň aljak seni. Muhut 25-iň modely BMW maşina alyp geljeksiň. Sen erkegim däl ekeniň ya. Gedaý abla diýip meni gözüm çykat başladyňlar ya. Men sana bir şertim, men seni aljak ýöne maňa muht gelýärmi? Maňa jaý alyp berersiň 5 san Dubaydan, ilmi gyzyr sagat takarsaň men jugin boş durmalar. Onu sen öz erkegim diýip ýaşama. Aýalyň şu zatlary tamakim bolsa. Men üstüm bilen trend boldy ýa-ni aýna gada.
pat beşiğin ama dengden hayran var yani. Ongalak olma seni oğlan o olur yani. Olma ha. Men geçirecek geldim bu videoda. Geçen gele aytdım düşünürdün aytdım ben ya. Bilemem. Nähir düşündürmelim onu. Onun bir eşin çalış. Eşin yazacak balacıklar Paul Classic 70 manattan. Muňa serene Paul Classic 70 manat. Liçne uğradı ben böyle özün habarlaşsan men bilen. Ne renklerim var. Eşin yazacak eşikler. Onun bir laqaty gör. Ine 70 manat. Oğlanlar sizem gerek olsa Paul Classic 70 manat. O da Beatles dine seri. Dene yapık seri. Zarşlarda dene. Ine yapık seri. Hersinin 200-300 ştuk vardır. Her renkinin howlukmaly, barca like basmaly, repost etmeli. Şu video şun maňlaýyndan çykarýan etmeli. Jehun stay. Men aýna Gedaýa aýtdym. Gedaýa abla diýdim, tartışmaň meniň bilen diýdim. Meniň siziň bilen hiç bir meselem ýok diýdim. Siziň bilen üýlenjek niýetim ýok diýdim. Ýöne meni diňlemedi. Indi meniň adym erbetlenjek bolup terjime täçiler bilen bir bolup meň üstüme video galdyrdy ýa. Hallyş Daýa bilen ikisi. Galdyrdy beriň. Menden hem görüp beriň onda. Terjime täçiler Harramzada Daýalary meň üstüme video galdyrtýorsuňuz. İkiňiziň eliniz bar. Gedaýa abla, siz bilen Hallyş Daýanyň eli bar. Şonuň arkasynda. Bir minutçuk erkek bolaňda özleňiz galdyryň üstüme video. Terjime täçilere galdyrdyňyzdan. Galdyrdy beriň video üstüme terjime täçilere. Menden hem görüp beriň. Menem boş oturmadym. Menem galdyrarym. Nire gidelim? Ayna Gedaýa. Gudaçylyk alyp çekmeň meni. Näil bol men tapam ýok alam pine. Siz tapýorsuňuz mu Ayna Gedaýa müýine? Millet görüp seni öyle. Thank you. Merak ederim ay. Ha? Tu? Peki tu? Bir de Dubai'den Ayna Gedaýa gudaçylyga barýar, zarifçiler için. Bu kadar istediniz yani isteýänler Zarif'i Ayna Gedaýa öýlendirmäne biz karar verdik. Bena gideceklerle Ayna Gedaýa ablam bolýar benim Gedaýa Ayna Gedaýa. Yok canım ya ne ablası sana verecekler. Bak diyorlar ona. Bak dur.